baş ýagşy. Ayak golsuz galyp maýyp bolandan, gülle degip alyp giden baş ýagşy. Kärsizlikden, gam öýünni bişenden, çenden agdyk tere düşen iş ýagşy. Kelle goýup sallyk hanyň galasyn, eşitdik ahyzar miskin nalasyn, golla saklap bolmaz jeren balasyn, hemra kılmak üçin toty guş ýagşy. Nakıl vardır, ganar bolmaz ýardan, adamzat ýagşydyr, gulman periden. Çok işleri baştan salan garrydan, sözleşmäge, iş kılmaga ýaş ýagşy. Ulag vardır, uzak yollar geçmäge, şerap gözelmeýmest bolup içmäge, parahat seyredip gögün açmaga, daň seherde bir görülen düş ýagşy. Eşek göwüni hoşdur, çok bolsa saman. Kış passyna dağlar büröner duman. Guloksyz, gözsüzlük, dilsizlik yaman. Aş ýemäge, barçasyny diş ýagşy. Alma amal barp soran aripdan, hywaxany suw ýugdur lebapdan, tagamsyz lukmadan, arak şerapdan, göwün isteyip bir iýlen aş ýagşy. Pragy dünýäde galanmaýypdyr, 360 eren bar gaýypdyr. Goç ýigide yekelik de aýypdyr. Mert gardaşy 3-den 4-den 5 ýagşy.